Salam qadırdan iyilleşler ve mehriban imandaqı doğanlam. Sizin hemmäňize Rabbimizin ajaýyp bereketlerini, merhemetini, söýgüsini, parahatlygyny dilege edýärin. Siz ölüm barada we ölümden soň näme bolarka diýen soraglar barada pikirlenip gördüňizmi? Elbetde, her bir adam şeýle soraglar barada pikirlenip görýändir. Sebäbi ölümüň bardygy yüz göterim anykdyr. Wagt gelip her birimiz kimdigimizde, ýagny nähili derejedigimizde, baýa garypdygymyzda, isenlik bir ýagdaýymyza garamazdan ölüm bilen yüzbeýiz boljagymyz belli bolan hakykatdyr. Şonuň üçinem bu sorag barada her birimiz oýlanyp, muňa dogry jogaby tapmagymyz gaty wajypdyr. Bugün sizin bilen bu gepleşimizde İsa Mesih'in öldürülüp jaýlanandan soň hayran galdyryjy gudrat bilen 3-nji güni onun ölümden dirilişi taryhyny öwreneriz. Ve bu tarih arkaly özümizdäki ölümden soňky ýaşaýyş baradaky soraglarymyza dogry jogaby taparys diýip umyd edýärin. Elbetde, köp adamlar İsa Mesih'in ölümden dirilmegi mümkin däl, ýa-da bir toslama zat diýip hasaplaýarlar. Ýa-da başga birleri bolsa muňa şübhe edýärler. Başgalar bolsa Mesih'in dirilişi baradaky şaýatlyklary we delilleri umuman ret edýärler. Ýöne İncilde beýan edilýän şaýatlyklar we hatda beýleki şol döwürdäki taryhy maglumatlar esasyna biz İsa Mesih'in ölümden dirilendigini bilýäris we bulara ananýarys. Çünki İsa Mesih'in dirilişi baradaky deliller inandyrjydyr we ret edip bolmaýan taryhy subutnamalara esaslanýandyr. Resullaryň işleri 1-nji babda ýazgy bu barada şeýle diýär. İsa ejir çekip ölenden soň ençeme inandyrjy deliller arkaly Resullara dirilendigini aýan etdi. Ol 40 günüň dowamyna olara görünüp, Hudaýyň şalygy barada görünmerdi. İsa Mesih ölümden dirilenden soň, muny şägirdlerine özü görünüp, dolu suwd etdi. Bilşimiz ýaly her bir taryhy wakanyň hakykat ýüzüne bolup bolmandygyny taryhy şaýatlyklar, ýagny deliller anyklaýar. İsa Mesih'in hem ölümden dirilendigini şeýle taryhy şaýatlyklara esaslanan deliller bize suwd edýär. Bu sebäpden bu delilleri öwrenmeleriz. Çünki İsa Mesih'in haçtaky ölüminiň bizim imanymyz üçin wajyp bolşy ýaly, onun ölümden dirilmegi hem imanymyzyň esasydyr. Eger İsa Mesih ölüp jaýlanyp mazarda ölü galan bolsa, onda bizim imanymyz puşdur. Bizim wagt edýän gutuluş baradaky hoş habarymyzyň esasy hem Mesih'in dirilendigidir. Mysal üçin Resul Paulus İsa Mesih'in ölümden dirilişiniň wajyplygy barada şeýle diýip öwredipdi. 1-nji Korintoslar 15-nji bab 1-nji aýatda şeýle diýär. Inni bolsa ey doganlar, size wagt eden hoş habarmy ýatladyp geçmekçi. Siz onu kabul edip, ona berk dursaňyz. Size wagt eden hoş habarmy gaýym tutsaňyz, ol arkaly halas bolarsaňyz. Tutmasaňyz, biderek yere iman etdiňiz bolar. Çünki men kabul edenimi ören wajyp habar hökmüne size de gowşurdum. Bu habar ine şundan ibarat. Mukaddes ýazgylara göre Mesih bizim günahlarımız üçün öldü. Ol jaýlanyp, mukaddes ýazgylara göre hem 3-nji gün diýilenine diýildi. Onsoň İsa Mesih Petrusa, soň 12-lere görünni. Mundan soň ol şol bir wagtyň özünde 500-den gowrak dogana görünni. Bu doganlaryň käbiri eýýäm aradan çykdy. Ýöne aglaby bölegi häzir hem diýri. Sonra ol Yakuba görünni. Soň Resullaryň ählisine görünni. Iň soňunda bolsa, maňa, ýagny şeýle dereje asla münasip bolmadyga görünni. Şutaýda ünüs berseňiz,
Bu yazgıda bize İsa Mesih'in ölümü de, direlişi de mukaddes yazgılara göre bolup geçti. Yani bercay bollu deyip geçiyor. İsa Mesih'in ölümden direlendiğini gözleri ulen gören, kulakları ulen onu eşiden ve elleri ulen tutup gören şayatlara esaslanıyandığını bize yazgılar yatladı. Bu babın ikinci bölümünde olsa Paulus bizim hem direlecektiğimizin ve gelecekteki bar umidimizin Mesih'in direlmegi bilen bağlıdığını aydık geçiyor. Ol şeýle diýe. Biz Mesih direlli dip wagt edýäris. Onu sizin araňyzda käbirleri nädip merhumlar direlmez dip bilýär. Eger merhumlar dirilmeýän bolsa, onu Mesih hem direlenlerdir. Eger Mesih direlmedik bolsa, onda bizim wagtymyz da, sizin imanınız da biderektir. Gelin onna, bizem bu şayatlıkları okap öğrenip geçelim. Eger aramızda heniz Mesih'in ölüp direlenine şüphe ediyen ya da inanmayan bar bolsa, goy Hudaýymyz hakikatlar arkaly sizde inam döresin ve Mesih'teki baqy ýaşaýyş umydyny size de yetirsin. Biz sizin bilen Yahya 20. babdan bu direliş wakasy barada okarız. Biz bu tarihta İsa Mesih'in 3 aýratyn ýagdaýda özüni dürlü şahsiyetlere ayan edenligini ve olaryň şaýatlygyny görüp öwrenäris. Elbette İsa Mesih'in direliş tarihini Matta, Markus ve Luka hem hoş habar kitabyna beýan edýärler. Ve olarda käbir maglumatlar bir meňzeş bolsa, käbiri hem aýratyn bir wakany bize beýan edýär. Bu gepleşimizde biz esasan Resul Yahya'nın bize yazanlarından öwrenäris. Gelin Yahya'nın hoş habary 20. babdan bu tarih barada okalyň. Heptäniň 1-nji güni entek ala garankyka Magdalaly Meryem irden mazara bardy. Görse mazaryň agzyndan daş aýrylypdyr. Şonu ol Simon Petrus bilen İsa'nın söýgüli şagirdiniň ýanyna ylgap baryp olara "Agamyzy bazardan çykaryp äkidipdirler. Onu nirede goýanlyklaryny bilmeýäris" diýdi. Petrus bilen beýleki şagird dessine mazara tarap ýola düşdüler. Olaryň ikisi de ylgaýardy. Ýöne beýleki şagird Petrusdan çalt ylgap mazara ondan öň bardy. Ol egilip seredenne mazaryň içine kepeniň yatanlygyny gördü. Ýöne içerik girmedi. Şol wagt onuň ýerininden Simon Petrus hem geldi. Ol mazara girip yerde yatan kepeni ve İsa'nın başına oralan ýaglygy gördü. Emma ýaglyk kepen bilen bir yerde bolman ayrı bir yerde çözülgi ýatyrdy. Sonra ol yere birinci olup baran şagirt hem mazaryň içine girdi. Muny görüp ol İsa'nın direlendigine inandy. Şol pursada çenli olar mukaddes ýazgylarda İsa'nın direljekdigi barada aýdylan sözlere henizem düşünmändiler. Heptäniň ilkinji günü bolanna biziň bazar günümüz bolýar. Sebäbi ol döwürler ýewreýleriň hepdeligi bilen sanap edilýärdi. 6-njy günden soňky gün heptäniň 1-nji günü hasaplanýardy. İsa Mesih'in özü ölümden sonra 3-nji gün direljekdigini aýdypdy ve aýdyşy ýaly hem direlipdi. Bu taýda bir ünüs bermeli zat İsa Mesih'in öldürilenine hem ýagny haçta wagtynda hem esasan İsa'nın izine eren aýallar ol ýerdedi. Bu wagt hem İsa Mesih'in mazarynyň başyna hem ilki bolup aýallar gelipdiler. Olardaky İsa Mesih'e bolan aýratyn ynamy, hormat sylagy görýäris. Netijede ilkinji bolubam İsa Mesih özüni aýallara görünüp aýan etdi. Başga bir ünüs bermeli zat, İsa Mesih direlenden sonra hemmelere özüni aýan edip görkezmedi. Diňe özüniň görünmek isleýän adamlaryna ol görünüpdi. Resul Matta İsa Mesih'in ölümden direlmegi tarihi beýan edenne
Yahudi yolbaşçylarynyň İsa'nyň cesedini şägirdleri ogurlap, sonra da ol ölümden direlipdir diýmesin diýip, hatta mazaryň agzyndaky daşy hem möhürledendigini we bu bilenem çäklenmän hatta garawullar hem goýandygyny aýdýar. Olar İsa Mesihiň gawrda galmagyny, çüýremegini isläpdiler we Hudaýyň wadalarynyň, İsa Mesihiň özüniň aýdanlarynyň berjay bolmagyny islemändiler. Emma İsa Mesihi mazar hem, mazaryň agzynda goýulan ullokan daş hem, garawullar hem saklap bilmedi. İsa Mesih ölümün bağlaryny çözüp, direlişiň, ebedi ýaşaýyşyň çeşmesidigini bize suud edip ölümden direldi. İsa Mesihiň söýgüli şägirdi diýilýän Resul Yahya bu ýerde bize ilki bilen nädip özüniň inanandygyny aýan edýändigini hem görýäris. Resullar Petrus bilen Yahya barıp mazaryň boşdugyny gördüler. Petrus näme etjegini hem bilen okdy. Nädip munyň bolup biljegi barada pikire batypdy. Emma Yahya bolsa boş ýatan mazary, mazardaky İsa Mesihiň cesediniň dolanan kepeniniň ýerde ýatanyny görüp, İsa Mesihiň dirilendigine inandy. Ünüs vermeli zat Yahya üçin başga delil gerek däldi. Ya da özünün İsa Mesihi diri ýagdaýda görmegine hem ol garaşmandy. Tarihi öwrenmege dowam edeliň. Meryem bolsa henizem İsa'nyň cesedini gözleýärdi. Belki onu ogurlandyrlar ya da başga bir mazarda goýandyrlar diýip oýlanýardy. Munyň üçin Meryem mazaryň golaýyndan aýrylmady. Bu waka barada ýazgy bize şeýle görünmerýär. Bu wakalardan soň şähertler ýene öýlü öýüne gaýtdylar. Meryem bolsa mazaryň agzyna durup aglaýardy. Ol gözýaş edip durka mazaryň içine egilip seredenne ak eşikli iki sany perişte gözü düşdi. Olaryň biri İsa'nyň cesediniň ýatan ýeriniň baş ucuna, beýlekisi de ayak ucuna oturdy. Olar ondan, "Ey zenan, näme üçin aglaýarsyň?" diýip soradylar. Meryem olara, "Agamy mazardan çykaryp alyp gidipdirler. Onu nirede goýanlyklaryny bilmeýärin" diýdi. Şeýle diýip arkasyna öwrülenne ol ýerde İsa'nyň durandygyny gördi. Ýöne onu tanamady. İsa ona, "Ey zenan, näme üçin aglaýarsyň? Kimi gözleýärsiň?" diýdi. Meryem ona bawandyr öýdüp, "Ey ağa, onu mazardan sen äkiden bolsaň, nirede goýanyny maňa aýt. Men onu alyp gideýin" diýdi. İsa ona, "Meryem" diýdi. Ol hem ona tarap gaňrylyp seredip, "Rabbuni" diýdi. Bu arameýçe "Mugallimim" diýmekdir. İsa ona, "Maňa golaýlaşma. Sebäbi men entäk atamyň ýanyna çykamok. Sen doganlarymyň ýanyna gidip, olara meniň göge, atamyň, Hudaýymyň ýanyna barýanymy aýt. Ol siziň-de ataňyzdyr we Hudaýyňyzdyr" diýdi. Magdalary Meryem şähertleriň ýanyna gitdi. Olara "Rebbi gördüm" diýip, Rebbiň özüne aýdanlaryny şähertlere habar berdi. Bu Meryem'e Magdalary Meryem hem diýilýärdi. İsa ondan 7 sany arwahçyny kovup çykaryp, onu şeytanyň ygtyýaryndan we tümlüginden halas edipdi. Meryem bu wagt özüni şeýle kyn ýagdaýyna halas eden Mesihini ýitirenne aglaýardy. Üstesine de onun cesedi hem bu mazaryň içinde ýokdy. Meryem'in yerine özümizi goýup görsek, elbette bu ýagdaý gaty gynançly ýagdaýdy. Meryem süýýän birini ýitirmek ajylygyna we umydsızlyga gaplanyp aglaýardy. Meryem'in bu agy göz ýaşyny perişteler hem diňdirip bilmedi. Olar Meryem'in kalbyndaky lapykeşlik, gamgynlygyna teselli hem berip bilmedi. Çünkü bütün agy göz ýaşlarymyzy süpürüp, bize dolu teselli berip biljek Reb Mesihiň özüdür. Meryem'in bu ağlap perişan bolşuny İsa Mesih synlap oturanny we Meryem'e görnenne ol İsa'ny ilki tanamady. Bawandyr öýdüp diri bolan İsa'dan ölü İsa'nyň cesedini soraýardy.
Bu bize eger Hudaý biziň kalbymyzyň ruhu gözlerini açmasa, gözlerimiz bilen görüp de, kulaklarımız bilen eşidip de, kör we ker galyp biljekdigimizi bize ýatlady. İsa Mesih Meryem diýip onun adyny tutanna Meryem İsa'ny tanap bildi ve İsa Mesih'in diridigini gördü ve gidip bu buğuşluğu beýleki şähertlere hem men Rebbi gördüm diýip buğuşlady. Mesih'in direlişine çenli Meryem İsa Mesih'e mugallim, ağam diýip yüzlenýärdi. Bu wagt bolsa İsa Mesih'in ölümden dirilendigini öz gözleri bilen gören ve diri olan İsa Mesih'i öz gulaklary bilen eşidip İsa'dan buyruk alan Meryem İsa Mesih'e inni Rebbimi gördüm diýip bize de İsa Mesih'in Rebdigini şaýatlyk edýär. Yine bir ünüs vermeli zat İsa Mesih ölümden direlenden soň özüne iman eden şähertlerine doganlarym diýip yüzlenendigidir. İsa Mesih'in ölümü ve direlişi arkaly biz Hudaýyň perzentleri bolmak hakyny alyp geldik. Yahya 1-nji babda göklerde baky bolan gudratly Hudaýyň sözü, kelamy İsa Mesih'in dünýäge gelmek maksadyny aýdyp şeýle diýipdi. Her bir insany nurlandyrýan hakyky nur dünýäge geldi. Ol dünýädedir. Dünýä ol arkaly yaradylypdy. Emma dünýä onu tanamady. Ol özüninkilere geldi. Emma olar onu kabul etmedi. Ol özünü kabul edip, adyna iman edenlerin hemmesine Hudaýyň perzentleri bolmak hukugyny berdi. Olar neten, ne insan isleginden, ne de är höwesinden doğulupdylar. Olar Hudaý tarapyndan doğulan perzentlerdir. İsa Mesih'in odal başta göklerde Hudaý bilen bir bolan, alem jahany yaradan Rebdigine, sonra onun yere gelip, insan bolup, kamil ve mukaddes yaşanyna, adamzadyň günäleri üçin janyny berip, mukaddes ganyny dökenine, sonra ölümden direlenine, iman edenlere İsa Mesih doganlarym diye. Bu nähili ajaýyp hakykatdyr. Biz iman edenler Reb İsa Mesih'e şeýle ýakyn saýlýarys we Hudaýymyzyň perzentleridir's. Sonra bilşimiz ýaly Meryem gidip Rebbi görenine we onuň aýdanlaryny şähertlere aýtdy. Emma köp şähertler heniz hem bulara ananmadylar. Emma Reb İsa Mesih olaryň hem şübhelerini we imansyzlyklaryny ortadan ine şeýdip aýyrdy. Heptäniň şol ilkinji güni akşam ara İsa'nın şähertleri üýşüp, Yahudylardan gorkularyna gapylary gulplap otyrdylar. Birdenke İsa olaryň arasyna peýda bolup, "Size rahatlyk bolsun" diýdi. Muny aýdyp, olara öz ellerini, böwrüni görkezdi. Şähertleri Rebbi görüp şatlandylar. İsa olara ýene-de "Size rahatlyk bolsun. Atamyň meni iýberişi ýaly, men hem size iýberýärin" diýdi. Şeýle diýip, olaryň üstüne üfläp göýberdi de, "Mukaddes ruhu kabul edin. Siz kimin günäsini bagyşlasaňyz, şol bagyşlanar. Kimin günäsini bagyşlamasaňyz, şol bagyşlanmaz" diýdi. Gorka we umytsızlyga gaplanyp, gapylaryny gulplap oturan bu şähertleriň arasynda İsa Mesih birdenke peýda boldy. Olara hakykatdan hem Mesih'in rahatlygy gerekdi. Ve İsa Mesih bu rahatlygy olara getirdi. İsa Mesih rahatlygyň şazadasydyr. Onuň kalbymyza we aramyza gelmegi bize çyn rahatlygy, şatlygy we umydy getirýändir. İsa Mesih olara görnenne, belki olar diňe bir İsa'nın ruhu görnenler diýip pikir edipdiler. Emma İsa Mesih olara bedenini hem görkezdi. Ve olar ellerini İsa'nın yara izlarına degirip gördüler. Hatta İsa Mesih olar bilen çörek yiyip görkezip, beden taýdan dolu direlendigini suud etdi. İsa Mesih'in bedeni elbette İsa Mesih'in öň ölümden direleni,
Lazar ýaly ýa beýleki direlenler ýaly däldi. Lazaryň bedeni islenlik yere barıp bilen okdy we soňunda Lazar ýene-de ölüpdi. İsa Mesihiň direlen bedeni baky diri boljak bedenni we İsa Mesih hatda gulply jaýlaryň içine hem islen wagty we islen ýerine girip görünüp bilýärdi. Çünki ol Reb Hudaýyň özüdir ve bu gudratlary edip bilýändir. Bu wagt İsa Mesihiň dirilenine diňe bir Meryem we beýleki aýallaryň şaýatlygy däl, onlarça şähertdir Resullaryň hem şaýatlygy bardy. Ýöne bulara hem heniz inanmadyk we şübhe edýän Tomas atly şähert bardy. İsa Mesih oňa da özüni ine şeýle aýan etdi. İsa gelen mahaly 12'lerin biri ekiz lakamly Tomas diýen şähert olaryň ýanyna däldi. Beýleki şähertler oňa Reb İsany gördük diýdiler. Emma Tomas olara men onuň ellerine çüýleriň izini görüp şol izlere barmaklarymy degirmesem, böwrüni ellep görmesem asla inanmaryn diýdi. 8 günden soň şähertler ýene öýde üýüşip otyrdylar. Bu gedek Tomas hem olaryň arasyndady. Kapylar gulply bolsa da İsa öýe girip olaryň arasynda durdy. Ol size rahatlyk bolsun diýdi. Onsoň İsa Tomasyň ýanyna baryp oňa barmagyny bu ýere degir, ellerime serep, eliňi uzatda böwrüme degir, şübhelenmäni beset, imanly bol diýdi. Tomas oňa sen meniň Rebbimsiň, meniň Hudaýymsyň diýdi. Tomas şübhe edipdi. Emma haçanda İsa Mesih oňa gudraty bilen aýan bolanda Tomas iman etdi. Onun imansyzlygy zimziyat boldy. We ol İsa Mesih'e sen meniň Rebbimsiň, meniň Hudaýymsyň diýip secde etdi. Tomas bu ýerde bize hem İsa Mesihiň Rebdigini we Hudaýdygyny tasdiklaýar. Eger İsa Mesih Reb we Hudaý bolmadyk bolsa, ona Tomasy özüne beýle diýmekden saklardy. Tersine İsa Mesih Tomasyň imanyny tasdiklady we sen meni göreniň üçin iman etdiň. Görmän iman edenler nähili batly diýdi. Elbetde görenden soň inanmagy hemmeler başaryp biler. Emma gözleri bilen görmese-de bu aýdylan şaýatlyklara iman edýän we asyrlar boyu ähli milletler arasynda edilen wagyzlara iman etjek milyonlarça adamlar hassa bagtlydyr. Yahya 20-nji baby ine bu sözler bilen jemleýär. Biz hem gepleşimizi bu ayatlar bilen jemläris. İsa şähertleriniň ýanyna bu kitapda ýazylmadyk başga da köp gudratly alamatlar görkezdi. Ýöne bular siziň İsanyň Hudaýyň ogly Mesihdigine iman etmeňiz üçin we iman edip onun ady bilen ýaşaýşa gowuşmagyňyz üçin ýazyldy. Gadyrdan ýerleşim. Sen günäleriň bagyşlanyp, ölümden halas bolup İsa Mesih'de direlişe we onnaky baky ýaşaýşa eýe bolup çyn batlyga eýe bolmak isleýärmisin? Onna Hudaýyň ine bu mukaddes ýazgysy bolan İncildäki beýan edilen hakykatlara iman etmelisin. Şonu onun adyna bize verilen ebedi ýaşaýşa eýe bolarsyň. Direlişiňem, ebedi ýaşaýşyňam özündedigini İsa Mesih öz direlişi arkaly bize görkezdi. Hudaý bize şeýle köp inandyrıcı deliller berdi. Emma sen bulara inanjakmy? Ýa-da bu hakykatlary ret edip, günä tümlügünde, näletlerde we baky cehennem oduna höküm astynda galjakmy? Ölümden soň direliş bardyr. Emma İsa iman etmedikler, baky dowzak oduna höküm edilmäge diýerler. İman edenler bolsa, İsa Mesih'däki ebedi, ajaýyp ýaşaýşyna gowuşmak üçin diýerlerler. Biz iman edenler üçin
İsa Mesih'in ölümden dirilmegi her günkü durmuşumuzda hem bizi umiddan doldurmalıdır. Eger Rabbimiz ölümü yenen bolsa, onda bu durmuşumuzdaki bizi kıyınçılıklara sokyan günäli höweslerimizden hem, umidsiz ýagdaýlarimizdan hem halas etmäge onun güýjüniň bizde bardygyny biz ýatlamalydyr. Ve onun dirilişi bular baradaky hakyky alamatdyr. Eger biz bu İsa Mesih'i ölümden dirilden güýjüň özümizde digine inansak ve şol güýje bil baglasak, onda biz bu ýaşaýşymyzda hem yeňişli ýaşap bilersiz. Sizin her biriňiz üçin ine bu Pawlusyň eden dile bilen dilek edip gepleşimizi tamamlamak isleýärin. Hudaýyň öz çağıranlaryna, beren umidyna, halkyna eçilen şöhratly mirasynyň baýlygyna we biz iman edenlere görkeden deňsiz taýsyz gudratyna göz ýetirmeňiz üçin goý ol ýüregiňiziň gatyny nurlandyrsyn diýip dilek edýärin. Amin. Adamlar İsa Mesih'in ýyzyna ermäge taýýar bolanlaryna oňa ýönekey dilek arkaly ýüzlenip bilerler. Mümkin sen eýem İsa Mesih'i öz ýüregiňe çağırmaga taýýarsyň. Eger bu şeýle bolsa, häzirki aýdyljak dilege ümsüm öz ýüregiňde goşulyp bilersiň. Rabbim İsa, men sana mätäç. Meniň günälerim üçin haçta janyň gurban edeniňe men minnettar. Men öz günälerimi boyun alýan we towba edýän. Men öz durmuşumyň gapysyny açyp, seni öz halaskarym we Rabbim hökmüne kabul edýärim. Meniň günälerimi bagyşlap, maňa baky ýaşaýyş berýäniň üçin minnettar. Meni öz islegiň boýunça özgert. Şeýlelikde men seniň ýyzyňa eriji bolaýyn. Amin.